Salam. Göktepe Tecir Market. Gör. Tanıdınız mı beni? He, yok tanımadım. Ay, iki özünüz çette duruňyz soň alaydım men. Kireye diýenler öýde hemen şaňmy? Hava düşýänmiş. Yo, kireýşik. Däl tanarsyňyz la, ýatladarmy ýoly gurur. Şaňmy? Hava. Şu bir yerde gören yüzüňiz men şaňmy? He, tanımadım. Tanımadyňyzmy? Yok. Ben ne ettiňiz aýman şaňmy? Telefonuň barmy şaňmy? Bam telefonum. Bar hava. Yo, nomer soracak bolýandyr. Itna şaňmy? Ters düşünýäňiz ben şu atlay. Häzir, sizmi diýersiňiz şaňmy? Şaňmy? Hava. Şaňsyň la, şaňsyň. Ayna golaýladyklar. Näme skitka bardy ýa şaňmy? Hava täze çylansaň skitka diýe. Ay, gowdurlay market bolsa. Sağ olun, alan taňry alqasy. Ay, nätdiň ay, dogan kireye moklydymy, taksi islerliydimi, alaýyň munyňyzy. Onda kimsiz? Ay, aýtdym tanarsyňyz. Blogger men, blogger. Vay, nalaje deň. Me, taňry alqasyn. Oh. Toyunda dam damaysın gelnece.